sırdaş diýilmeginiň manysy örän uly bolup, wepalygyň manysyny açmakçy bolanlaryna hem ata-babalarymyz itiň häsiýetlidigine salgynanypdyr. Insanyň iň bir ýakyn dosty, gorugçyda gazaplanýan alabaýlar türkmeniň geçmişini, häzirki döwründe esasy orna ýelendir. Olaryň duýgurlygy, huşgärligi, wepadarlygy hemde kıyın günüňde ýakyn dost kimin ýardym edýänligini aýdylana güwälikdir. Türkmen milletini, onuň geçmişini alabaýsyz asla gözüňe getirmek mümkin näl. Gahrman arkadaşymyz Gurbanyly Berdimuhammedow. Film Gahrman arkadaşymyz Gurbanyly Berdimuhammedowyň Türkmen alabaýatly kitabyny akyp rowaýatlar esasynda taýýarlanyldy. Men bilen jedelekçen. Ne bakışlar adamın dostu. Yok, adamın dostu. Düğünü uğraşmaya. Ben burcağıma da kaçırdılar. Ne bakışlar adamın dostu. Bu işler ne kadar? Ne bileyim o. Adamın dostu. Yarım atandan sorarım. Yarım atandan sorarım. Ata. Oğlan. Bizim cedelimizi çözüp versene. Kavga çözüp versene. Ata, it güýçlümi ýa-da at. Heyde bir ýüregi käp ölüp bolarmy? Türkmeniň beýik ýeňişlerine sebäp bolanam aty bilen itidir balalarym. Oturuň makaly. Olar insana sırdaş bolýandyr. Türkmen olarsy gödeňle de getirer ýalyla. Ata, söwüşde atyň şöhratyny nädip bilip bolýar? Bedeň şöhratyny sinatyna şön yaralary bilen ölçelýändir. Onu itiň batyrlygy nädip bilip bolar? Egerde itiň eýesini hoýup awanaýsa, it janawar öňünden syzyp onu parçalaýandyr. It eýesini wepaly bolýandyr ogul. Ondan öwrenmeli adamdam kändir. Ata, dogrudanam. Adama ýakyn urýan at bilen it diýerler bolýan. Bu hakykatdanam şeýlemi? Hawa walam. Olaryň insanlara ýakynlygy kadimden bäri. Barpka Nuh peygamberden bäri gelýän zat. Nuh peygamber tufandan gaçyp, hemme janlarlary gemisine mindirip, gowry ýere ýetenne, bargyny, siz öz erkiňizde gezip beriň, siz erkana diýenne, adamlaryň ýanyna at bilen it galypdyr diýen gurrun bar. Şondan merem olaryň asnaşyp gelişleri. Ata, at-düretiň insandan artyk maçyry barmy? Olar geplemeýän düşünýärler balam. İnsandan artyk ýerem şudur. Ata, mollymyz at adamyň düýşüne girse de muradyna ýetirýär diýär. Item şo diýilmi? Düýşüňe girenne ha nähilligini bilemek bolyn. Ýöne itiň huşuňda muradyny ýetirýänligine ha diýri şaýat boldum. Şol gezek gaplaň ýanym bilen alyp gitmedik bolsam, eneňiz gulpagyny başga öýde darardy. Oýur onu. Ataňyz durda, tüni taman soğurur oturur. Garransoň bir oturur da otur. Ata gurrun versene. Hawa walam.
Bir eneňiziň suwan wagtlar bolupdy. Kaplan, yer. Yer kalma. Kaplan, kalma. Yer. Yer. Kaplan, yolunu ütködesin gelip doğuraysın. Gel bari. Kaplan. Kaplan. Muň odanlygyny. Nähil odanykini. İtim yaradı mı? Hawa, yarady. Sana bir gücücük sowat bersem näl olur? Gatga bolar. Ýöne bir şert bilen. Aýt şertiňe. Käýärem on maňa görmäge ruhsat edermi? Hawa ederin. Gaýda oňa ruhsat berermi? Şertiňi men kabul etdim. Ruhsatyňa men berýän. Bolýar. Men hol kerwençeriň boýnuna ulagy löýde ýaşaýan. Görýärmi? Bolýar ýigit. Hökman gelir. Söz berýän. Kapymy açykdyr seň üçin. Garaşandyr. Hökman, arkaýyn bolay. Peri misin? Peyker misin? Ya gowher mi? Veyker misin? Şopan oğlum maňlaýyna täze dowjak. Ülker misin? Perdir, peykerdir yerbent qyýdlary. Gata odan. Oo, Ýene näme ýöne? neme? Awa? Men on He. jiýsine bir güjüjek sowat berjek diýip söz berdim. Olaram käýär maňa şo güjüjek görmäge ruhsat etdiler. Sen şo güjü görmänemi ýa-da? Ya ödüňi telbä uran so qyýdy görmänemi. Aýok. Nädäň Ray Halifa? Barda aýtyrjak bolsa bolsunlar. Öňden ýaşaryp görensiň da. Gündür pedil berdik. Meleğunan, ol oğlana yine gelmedi. Yine gelmedi de. Onu da garaşaly. Gel, umitten düşmäli. Seni işten ama çıkarsın. Meleğunan, eşitýäňmi? Güjük gelem bolsa, olam biz bilen sırdaş bolardy.
sen maňa düşünýäň da. Al oğlum, al. Vah sana döneyin balam. Vah ecen senden aylansın kudayım. Näme, yürüjüňi siyam oğlum. Yürüjüňi siyan olsa, bar özüň ýaly oğlançyklar bilen goşulyp oýnay. Bar oğlum, gitdi aşyk oýnay şolar bilen. Hana oýnap ýörler ha oğlum. Bar senem goşulay. Ya oýnasyň ýeren okma oğlum, ha? Bal oğlum. Onu deyinsin Allah oturay oğlum kölegede. Jigimjan, sen näme işleýän? Ol oglan soğut getirecek deyip getirmedi. O meni ağladı. Yalan çıken ol oglan. Yok. Ol ağlamaz. Ağlajak oglana miň demedi. Sebäbi o sen itogo görýänligiňi duýdy ahry. Jigimjan, ýür nahary meni, ýür. Eşdiýäň mi? Siz sorýa. Gücüjügüm. Eşdiýäňmi? Men gücüjüm gelipdir, eşdiýäňmi? Gücüjüm geldi. Getirdiňmi? Al ýigit. Men bilýärdim. Ine sen soğut. Men duýadym getirjeňi. Mun goýudygyny. Men onu ýöredim. Sağ olun. Bolýa, sağ ol. Taňry ýalkasyn. Bir de ýalkasyn. Biz doganym bilen gücüge kän garaşdyk. Garaşdyk. Mena gije güni ýoluňa seretdim. Doganmam gücüge getiräý saragatga bolar diýipdi. Ha? Şeýlemi? Hawa kän gaýtalady. Alada baryn etdik gücüge garaşyp. Doganyň bilenmi? Hawa kän gaýtalady. Dogryňmy? Hawa diýip aýtma. Gücüge getirse Gatawlar diýipdi. Ey, güzüjük. Garaşdyrdyň meni. Yigit, gücüjüň ady näme? Garagöz. Garagöz? Nähil gowadyň bar ekeni? Gel tanış bolaly. Mene öz Murat. İşlerini diýindiňmi gyýdym? Gel, otur gyýdym. Eje, kaka, serediň men gücüjüň geldi. Oğlum, ine bir täzelik.
Gücüme odanca mı? Bu gücük nereden geldin? Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Gücücüğün sowat bereyim deyip vaat ettim. Şonu alıp geldim. Şey diýsene. Gel geç, otur oğul. Yok, sağ olun. Men gyssanmas gideyin. Sağ olun. Sağ ol yigit. Sağ ol. Oğul, sen näme iş etdiň de beýle sowgat berýärler? Elbette itihalayanlığım için kaka. Halihanlygym üçin? Hı. Be. Ben şol senem gücücüğüm. Şey diýsene. Yür. Meh. Oy. Meh, yapış. Meh. Oy. Meh, yapış. Meh. Meh. Ay sağ ola. Çeşmesine bereket. Noş bolsun. İtgelel ver üwezan tanar ýaller. Gün-günden şäht açylýar. Doğru aýdýan kaka. Tuweleme görüp gözlem oňa. Men gücücüğüme koşku düzdüm. Koşku diýen? Näme? Koşgu düzdüm. Hani kap ber hani? Hayvan mısın? İnsan mısın? Dört ayaklı dostumsun sen. Ulu dünyanı görýän gözüm. Her wagt seni görsün. Berikella oğlum, berikella. Endi bizin şahirimizam var. Maňa da düzüp berde. Berekella. Böyle. Usta sağ salamat be. Sağırın oturan mısın? Hudaýa şükür. Geç hani. Usta. Ho. Neme ol... Men size bir haýyş bilen geldim. Ho. Men bir gücücüğüm var. Neme da usta. Ondan men şol... birine veren sowat gücücüğüme... düğme... bolaýsady diýen. Sowat bermäge şol düğme bolsa. Kim ol? Öwel Muratsan sen berde mi? Aytalar. Qara. Nim, hesaplaryny jemledin mi? Hawa taýyna tagy. Neme? Öwel Muratsan. Men ataňlara rap gaýtjak. Olara garmanmady es wagt boldy. Hani? Sene möýderek bola gory, ejaň kömek et. Yine bir sapar. Qara. Eşdiýän oğlum, saňa diýen. Hani bol. Qara göz. Haberekella. Ho. Oğlum balveve urlu diýämi? Toraje. Hoş habar getirdim. Näme boldy? Toraje. Oğlum dilaşdy. Indi qara gözüm diýip bilýä. Boşluk. Hani diýip alam? Hani? Ya. Yine gaýtala. Wah balam. Ey yaradan, men dile
Söylem eşittin mi? Şükür ediyen ey yaradan. Men ananyadım. Men balam gürler. Men on gürleceğini ananyadım. Qaragöz canavar. Bu bir Allah'ın halan hayvanı. Onun dine hayvan ve parlık olman keramatam var. Balam dilaştı. Sağlık olsa inni oğlum gürlerin. Men umid ettim, umidim üzmedim. Urwalin bir zady beýenejek ýaly bolup dur. Ruhsat berseňiz owa wakaýdyn. Itim görey. Onu görmedigime esli wagt tawaly. Bar. Şoda ýyly sowa bisler çek tutbollar. Ruhsat Allah'dandır. Gidiler. Bidem ýaş bolup görüpdi. Bor halifa sağ olun. Sağ gidip aman gel. Ana. Qara ödün öňküsine nime odan boldy? Hawa. Düme gowy geçdi. Yolun orta arasında durulu minni şeydim. He? Hey, gel qarı, gel. Sen adım ne? Oğulla. Oğulla. Adıma moğudan eken. Oğulla. Men badını kem aytarar. Men adım Kerim. Kerim? Hawa. Oğullu. Oğulla. Uy geçin. O qarayı doğamıda qatkan görünüyor. Aydışlarına göre gücügem soğuk getirenmiş. Soğuk bakana. Ol oğul üçün öyle, oğul üçün. Bilen yok mu sodatlary? Arzu edip geçer. Oğulladın emin gelinim var. Gel qarı. Doğru aydam. Dine sen gelinin olar. Dine sen gelinin. Baba. Toba. Me qara gözüm, me. Gel. Havaji! Baryan! Gel oğlum. Gel. Havaji. Otur şu yerde. Bilýänmi? Men senden bir wagt sorajak. Dinleýän? Bir itini göreýin diýän oglana oňa nädip tataşyp ýörsiňiz? Ha, oğullar bilen mamamlara git barýakak, ýola sataşdyk. Ah söýgü söýgü.
Yakma yüreğimi. Hey. Yoksa da oğuy sen aşıktın mıdır biliyor mi? Yok. Bilmedim. Men onu doğru yüreğime açıp bilmedim. Öğreniz biliyorsunuz da. Men onu görsem dilim tutuluyor. Sen ona hakikat ayt. Hakikat kıydın arılmağına ulu kömek et ya. Söýgü düýleýän duýgy sonra osman gelýän eken. Ananay. Ah, men seni görünmadyma aşyk boldum diýdi ayday. Dogry aýtsam, gara gözden başga nämen bahan etjegimi bilemok. Bolmasa bu sapar guzuya oğlucuk eltey. Gara göze ögözcük edi. Bular bolsa sana di. He? Sen ýadyň oýnuş ya. Onda halifaň aýdymlarynyň birini öwrenäý. Gyýdyň adyny ütgödäýmeli orada. Gülüver. Maslahatyňda sag bol. Ay bor. Kerimcan. Ýaşygda gamaga oturmak gelişmez. Men çöňgerekdigini bilýäňiz da. Oň ýüregi açylmak üçin oýdan sözler ýa goşgy gerek. Maňa kömek etmeseň de bolmaz. Sen ýaşyňda kam gyýylan özleri maňa goşgy düzerdiler. Ýok. Awa, ýanyp duran ýigitdim de. Ýöne men öz söýgümi göpalym. Berde sözüň ýa-da goşgyň geregi ýok. Esasy ýürek. Dogry aýdýaň. Yürek duýgu. Gel ani. Oğulla. Korkma. Bu men Kerim. Giýjäň bir mahal näme işläp ýörsiň? Sen görenlik gel. Biri göräýsen näme? Kim görsün? Maskara olarsa. Men sana goşgy dizim. Şonu aýtmaga geldiňmi giýjäň ýary? Hawa. Goşgy diýdiňmi? O ne hil goşgy? Oğullyk bir adyň ýaxşy. Biziň bilen oğul goňşy. Ýakyzyna salyp nagsy. Gyýy oğully, ýar oğully. Näti, ýaradyňy. Sen ätüs şahir olaýyn ekeniňe. Git, göräýmesinler. Gaýdy bol, giýjäň ýaşaýyp geläými? Oğully, men tim görmedimi? Vay Allah cani, bar gitsene, git. İtin canı sağ. Salamın getirerim, bar git. Ay oğullu. Bar ya nece? Oğlum. Ho! Gel nahara. Wah, can oğlum. Şeydip işe umra olup ýörseň, gadyryň artar. Haýsy maşgala sana gyýdyn vermesin. Hä? Al. Hep berekella.
Eşdiýäňizmi? Garagözüň möjek gatancı vardır adamlar. Teretap bolun adamlar. Möjek gatançly iti owamyzdan çykaryp gowalyň adamlar. Eşdiýäňizmi? Möjek gatancı var. O adamlar şu garagözüň möjek gatancı var. Gerçi men malyma algyr. Ýok edip gowalyň onu owadan. Owadan mal goýmaly. Ýok edip goýsalan ýa-da bolmaz. Okutupdan ýa-da çykma sen diýýän zadyň näme? Sen näme bu itin arkasyny çalanmalýan? Sen it tanıyan bolsaň, şoň möjek gatançlydygyny bilen okmudun sen? Diýýän zadyň näme? Näme? Onu Garagöz beýtýär. Sen ýalňyşýan bolaymy? Garagöz akylly ta, beýseli täne ol. Sen ýalňyşýan bolaymy Garagöz? Sen maly sen ýalňyşýan bolaymy? Sizin maly Yok adamlar, inanmaň oňa, inanmaň. O yalançy, yalan sözlüýär, töhmet atýar. Bugün men malymy degen, erti sizin malymy da degen. Eşdiýäňizmi adamlar? Garagözy owadan çykarma adamlar. Töhmet atma. Sen yalan sözlüýär. Yalan sözlüýän sen niýe? Garagözden on ýa-da çykmaz deşdiňmi? Berdon günäsi ýokdur. On göz çağan göz ýalaýdym. Beýle arasy gözli haýwan hiç açanam ýamanlyk etmez. O maly agdyrjy dilinden oga. On öýde haýwan bolsa kalby insanyň kyýalar. Itimi urma doafyň gaçyrarsyň diýen gurulman mara. Garagözde gowalamatlar görünýär. O maly agdyrjy dele. O biziň hemmemiziň, bütün owamyzyň dostu ahry. Men Garagözüm beýtmez, onsoň mol elmidama men ýanymda ahryn. Aho! Adamlar! Bardan ýalňaşap bir moçuk iş edäýmeliňmi ho? Bolagan dogраýdy ýa. Dogраýdy ýa şol oglan. Seniň itiňi ýok etmeli. Owan ähli maly parçalap çykaron. Sen aklyň bir ýerindemi? Däldiredingmi sen? Ýok, maňa ananmaň adamlar. Sede diýen. Türkmeniň tohumeti hiç mahal öz owasyny çapmaýa. Adamlar, suwun suwdugyny, süýdüň süýdügini bilmek üçin gadymdan gelýän däwe ýereliň. Eger Garagöz, açgöz möjek gatançlydyr eýseňiz, ony goýun ýa-da geçi bilen bir gadykda dank goýalyň. Goýul aş suwsuz dursun. Eger ol hakykatdanam yaramaz bolsa, geçe ýa-da goýuna agdyrar. Bolmasa da gürrüňiň yalançykdygy bolar. Dogry, gelin Sinaga delin. Şeýsek diwanyň dogry keseligi bolar. Ona hil diwan. Ellemäň Garagözümi, ellemäň. Degmäň Garagözümi, degmäň. Yalan yep ýerler. Hem yalan ýüze çykar. Eşdiýäňizmi meni? Eşdiýäňizmi? Degmäň men Garagözümi, degmäň. Degmäň. Degmäň men Garagözümi, degmäň. Jimjan, bir urçuk bolsa da suw çaýda. Garagözde hiç zat bolmaz. On günäsiniň ýokdugyny sen hem bilýän. Men hem bilýän. Anhaul bar kişäde aýan bolar. Yok, hiç sayıcıkken. Garagözüm aç o yerde. Özcan, Garagözde hiç de adam olmaz. Anha görürsün, hemme zat gowalar. Eşitýänmi? Hemme zat gowalar. Men Garagözümi töhmet etdiler.
Yigitler, köşeşim. Türkmenin tohumeti öğren çıdamlı bolýanlar. Ha görürsünüz, hakikat hükman yüze çıkar. Ondan bu bir zina. Ödüm dinlesiz üçün nerede? Bütün ovamız üçün zina olup durar. Köşeşim yigitler, köşeşim. Ağlama balam, yemin et qoğular. Yemin et. Ağlama balam. Hemmedat yer ve yer olur oğlum. Hemmedat qoğular. Balacığım. Koyur. Ayrıl. Ayrıl koyur diyemem ha. Hey ayrıl ho. Ayrıl. Ayrıl. Koyur ayrın. Ayrıl mı? Ayrıl. Hey sen. Ayrıl. Hey taravadan iyice kolpurana. Sen diyetin geçin halat etmeklerle. Geçen yarasın itin turuklara çıkmadı. Şeyde değil mi? Düşündüreyim durun. Utanmadın mı? Biz hemmedatı gördük. Bak nalat edeyim. Sen için tutuşsun. Hayır kalle. Koyuyorum beni. Koyuyorum beni. Koyuyorum. Ayır elini. Ayır. Gör. İti boş odalı. Sen bet pokala adamı kelim. Sen hele it canavar sinirden nesmel olmuş. Hey peyli bolup deysen. Utanmadın mı? Şimdi sen bütün ovan ömrüne cevap vermeli olurdun. Biz Bağdat'ın anına yettik. Koyul ite ne hil ceda çektiren bolsa, ödüm şu cedan çeksin. Bağdat'ı belik koyun. Türkmen iti, kemi şeyyesini vapal olun. Hava. Hakay diyan, doğru diyan. Şu vakta çen olur. Yüzlerine kara tegmil bastıran ne elirler? İnnem bastırmazlar. Koymun adam. Ağustosuz olup görsün. Hakay diyan. Kaka? Bana beyli oğul gerekler. Yok kaka beydime. Hamana Beydime kaka. Kartan Pervan'ın ömrü zürriyatı götüne kenne. Üpelit düşman sayangadı degen ova. Son için buna cezani özünüz verin. Kaka ben sana düşündürüyorum. Kaka. Dur hayda kaka. Dur hayda kaka. Kaka ben sana emmesini düşündürüyorum. Kaka. Kaka benimle yüze vurma kaka. Kaka. Men sen tetelliğin gepine gidip
Tas oğlanı ölüme düşman eden ekenime. Bu zatlara oğlan günahkar değil. Muňa oğullu gyzyň tapylgysy jemaly günahkar. Näme oğullu? O oğullan näme dahyly bar berdi? Ol owasynaky şeýle gyzy keseki owa gidirmejek bolup şu oýuny turdypdyr. Şeýgi ýotasyndan öň ýürek biren adam muňa baýgowy düşünýänlere. Wagt geçer, gahar köşeşer, ýöne söýgüni köşeşdirmek kıyın düşer. Muňa şeýle jezany berelim. Goý ol öz edenişiniň ozatyny çeksin. Adamlar ona barmysyňam diýmesinler. Dogry aýdýaňyz. Goý gyzym, goý. Köşeş hany goý gyzym. Goý galam, goý. Hany goýunny, goý. Geçünəm Qaragöz. Geçünəm. Bağışsa meni Qaragöz. Men seni günahledim. Sen yüreğimde olsa dine dostluğa yeri var eken. Bağışla. Bulan bol oturşunu. Bütün oğullar bilen Kerim'in toyuna garaşya. Bular bolsa ağaç oturlar. Taýlyk görmeli. Toya garaşýalar. Toya. Kerim! Oho, men çağırýan ýa. Yende Kerim! Kerimcan! Ha? Doğruyu mu aýdýan? Şeýle mi? Hawa, doğruyu mu aýdýan? Hoş habar getirdin. Şeydip, şol wakalardan soň eniňiz bilen bile durmuş gurduk. Ata, görseň nähili gyzykly geçmişiňiz bar eken. Howa balalarym. Ana soňgodyňdan geldi balalarym. Han ýürüň. Olar garşalalyň. Geldiler mi? Han ölüme ýürüň makali. Ay ölüme. Berekella.